Esselamu aleyküm merhaba vatandaşlar. Edilirler. Oturdum mu tamamen bir de bakıyor. Elbette geçilen onu yine Kağıda Sarni Balkan vilayetinin devlet drama tiyatrının ustad baş rejissörü Ögöz Mehmet Kalendar filan. Ağam hoş gördük Halife. Assalamu alaikumlar. Hoş gördük size. Ne yerdeyler? Allah'a yüzden şükür gül ya. Tuğleme. Halife bunun geçilemiyorum Kağıda Sarni yürüyüşlerine Hazreti Amerika'nın zemin restoranına yazmak nefiyamede çekti. Bir daha bellek geçmekçi zemin restoranının ağzı işlerlerini koyup savuğurtuna aydayan tuğleme Balkan vilayetinin ağzı yaşayıcılar berde arkayın sağalar, öyle maskalat, öyle değil zalyanırlar tuğleme. O restorana kim kök savuğurtuna aydayan. Şimdi Ögöz Mehmet Ağa diyelim ya, Ögöz Ağa diye gidiversek böyle durmuştu. Ögöz galanlar deyip dilimiz eline gitti de haysım tutsam bolyam Ögöz Mehmet'te duralım. Halifamızdan oraya yerine var da adam vardı doğrultun diye hatta. Ögöz Mehmet diyorlar ona. Onun Süleyman için goğulacak yarı gonsalam. Koy, balık. Onu Ögöz Mehmet Ağa katı doğraydı diye. Bugün geçilen yorumlayama Kağıda Sarni bilen yazmak nefiyamede çekti. Savalım çakalım yok demedim. Yürüyüşte benim payitahtımdan Balkan vilayetine geldim. Tezcan ettim. Şimdi bir gepleşmenin başına Ögöz Mehmet Ağa özüňiz bilen tanıştyrýan nerede doğulduğuňyz kysgaç tanıştyrýanlar nerede doğulduğuňyz haýsy vilayetde umma maşgalaňyz barada bir kysgaç öz doğulan maşgalaň şu wagtda öz maşgalaň aýratynlykda öz çağalaň umman şolary içkinze bir kysgaç bir tanıştyryp geçdim. Men bilýän onu. Ýöne käbirdatlar menim bilen o. Tomaşaçylaryň, dinleýijilerim bir bilse o da ağam. Assalamu alaikum hormatly tomaşaçylar. Goňç alanalar özüňi köp sag bolsun. Sag ola. Siziň himayetkaryňyzy gollaýan, gollawçylaryňyza köp sag bolsun. Bu jetdiňiz Allah jan ömrüňizi uzak bolsun. Hazır Tewda merkeziniň zemin kafe restoranynda öz adynyň hem bilen adynyň köp sag bolsun aýtýan. Sag ol. Şu gepleşige çağıraňyz üçin tolum emniýetiniz sany. YouTube'da gidip dur, wagt tapdığımızdan görýär, seýretýär, Yata hanım şu halifalary tirten alır oturuyorsunuz ya, oğlum duruşu Edeni işler var da. Ya var Ögöz Mehmet Ağa. Men şu gitmesi aslında şu gitmesini hem için yazýany ağam sözüm böldüm. Bagşlarsın. Hormatly arkadaşlar, bahriman serdarymız Halife şägirt mektebini açyp berdi, ulug mektebi. Şu mektebiniň esasyny menim işeden halifalary, işetip beren halifalar goý, ýaşlar, ýaş kadrlar bilsin, şonu öwrensin, bilmek maksady bilen ýazýan şunu. Dogrymy aýtdym. Şoň üçin şoň hasabyna ýazýan men. Şu mektebiň dogamatyny bir görkezmek maksady bilen ýaş kadrlar bilmek maksady bilen siz ýa halifalaryň eden işlerini. Ulug jetdiňa yurt başdanlarımın yan doğru aýtdyň halifa şähertlik ýoluny gaty giýiň olaşdylar. Bir de halifalardan öwrenip güzemli şähertlere öwretmeli başladığımdan güýjümi getdiňden. Öz maňa aýtsam 1976-njy ýylda doğuldum. Aýsay. Mart aýynyň 2-sine. 2-nji mart. Okuyan ýoluny 1-nji martda Gurbanagary ýetirsiň doğulan. 3000 kilometr. Marg vilayatynyň Murgap etrawynyň Şordepe deňeçligi. Şordepe'de yaşayan o dostlar tanımadığım kimlerden aýby diýip. Ne üçin? Ben olawda yaşamadım. Murgap etrawynyň Şordepe diýip Şordepe deňişli, Şordepe geňişden deňişli. O zorly öwlýär diýip bir keramatly ýer bar. Atam Pahir 42-nji ýylda urşa gitdi, ýaş bolan ente 18 ýaş dolmakaly. Enime de öýlenen. Berliňe barýa, şotada da ýaş bolandan 3 ýyl alyp galyp 48-nji ýylda ýene 3 ýyl gulluk etmen bolýardy gepin kulesi. Gelenden hem azyk näme şo Berliňe ýetip baraka tank ýarlýa, tank üstünden aýlanýa. Ara bir de şol atlary gözüňe getirmem bilen yok. Allah gorak gelipdir. Şo oğullarına diýen ekenna abam diýär. Şir Mehmet kakama diýipdir. Abam diýipdir. Ajalyň ýetmese adam ölüm ýok eken diýipdir. Birinji urun bilen nady 250 handala da kopdy ýatyr 3000 saniyem sok gelýär diýär. 3000 saniyem depe bolup gitdi bolýanýa. Şotada 249 san saladymyz öldü diýär. 9 sany diýeri galy. Şoňa bir menim diýär. Bak
Ajalın yetmese ölmekle öken adama diýerler. Şeydip Allah'a gorak, eger atamı diýranmyk bolsa bilen bu gepleşikde oturmaly. Eýsemnämi? Ana şeýdip atam bagyr enemikde ozorly ulyğa ýykylyp barýarlar. Elbetde ýa-ki kontrol diýär ýene diýär urşun dertlerke anaqly. Şo taýda 76-njy ýylda men dogulumda Sordepe owatlar Atatalip owat diýilýär. Belli ýazgyny Atatalip adyny öterýär. Ana şo taýda meňe hem şahadatnama ama hem Sordepe ow geňişdirme dogulum diýildi. Kakamy ýetenmämet kalanlar, o dostlary bile okanlary köp tanýarlar, bilýärler. Ägirim ahir boldy ýöne ýerge gatnaşýardy klasda. Ana sonyalar. Ondan soň marin gapdanlar kirp zawod, 3-nji kirp zawod. Ýa ulawak şo taýda ýaşadyk göçükkel. O dostum tanýan kirp zawodda. O taýda tanýan, ha? O taýda 4-nji klasda çendiň dostum mekdepde okudyk. 4-nji. Muhalif taýgan bileşik. Ondan gene bir gitdim. Ondan soň şäherge göçüp bardyk. Ýa-da baglaryny gapdanyna 1-nji mikraraýon. Birinji mikraraýon göçüp bardyk. Tuğla. Son yarak ýa-ki dogulup göçüp bolan ýerlerim şol Mukat bu awatanyň 30-njy mektebine okuwa başladym. Mektebe. Awa Marşaganyň 18-nji mektebine geçdim. Ondan soň Marşaganyň 20-nji orta mektebine de ilkinji bolup 10-njy klas tamamladyk. Ýöne o mektepdekilerin bir kän tananyp, kiçiler sebäbi 6 ay bolu da şo täze mektebe. Tuğla bir Marşaganyň mektebine bir aýlyp çykdyň da o Mehmet aga. Şu wakalyp görsüm ýaly vilayatlar hep görsüm ýaly. Sağdan şäherde başladyk daýmy. Bir ýerde duramda o kelinde. Onu çağalypdan indi bar eken bir ýerde durmady. Şeýdrak bolmanda. Tuğla. Indi Sungatda bir maskalaňda başga Sungatda işleýänler barmy? Ilki bilen Kakan Ezegden başlaly, ondan soň näçe dogan özüň oşandan bir bellek geçdik. O Mehmet aga. Kakam indi Mehmet bilen şol ýa mektepde öwründen aydın taýda ümürkeler. Adamyň toýlaryny toýýarlar 40 ýaşa çenni. O atyrýardy bilen dandan 4-5 çen aydym aýdylýar toýýarlardy. Murabat Tranny oral şaryp diýip bir halipa başlar bolma başlar. Şoň bilen türkçe sonda tälim alyp. Son 40 ýaşynda Mary vilayatynyň döwlet filharmoniýasynda hakam öz ýol başlygyna satira humor galandartyň maskala ansambl diýip bir ansambl öğretdi. Ýetnji ýylda diýdim. Şol var alar 88-89-njy ýyllarda. Tuğlama. Şol 98-nji ýylda çenni şol topor Mary Lewap Taşowy Qaragylpastanyň 4 şäherinde de gastrol bolup gördük. Maskalamyz bilen bolup. Tuç maskalamyz başga da ağalymyz, doganlymyz gatnaşyp filharmoniýadan ýurtda Kuban awtobusa konserdi ýa-da kalendarlar soňra hawa değişme taknalar, satiralar. Institutda okan döwrüm tarih dostlarymyz bilen Tomsky'da ýazda yerlerde çykyşa gitýärdik boş oturmany. O klublaryna, medeniýet öýlerine watan gözlemelýän, ýa-ki Tomsky, Kışky barýan. Aşy o yerlerde watan ekrançylyk eýlen beýlen saat 10 bolýa, 10-nyň ýary bolýa adam araýlaryna içinde oturýarsyň we hiç kim geljekkäm näle bolýar. Adamlar meydandan işten gelýärler, parkdadan. O nerede olarak gelýär? Olar gelýär, ýuwunýa, ardyňa, çaýsy, iýe, içýär, gyýdýanlar, bedenýä, daranýa, olunlar. Aýwan kybir bolar. Şo onuň ýerde töwre, ondan şu owat şoýa. Ondan nägil gaýratyň özüne näme soğugyň özü gorkaýan adamlar, satira aýdym hemme adamlar gaty hoşol kitýärdi. Umman galanlar teatr bolsun da. Şoň ýaly teatr bolýar. Tuğlama gatty bolar. Indi ödüň näçe dogan? O Mehmet aga. Ödüň 4 dogan, men ullary. Bahar, Joşkun, Telwat körpejigi. Tuğlama. Sungatda bir ödüň mi dogan? Sungatda baharjygym Mary vilayatynyň Takarçay etrawyna medeniýet bölüminde işleýär. Şol Mary vilayat tarapyndan taýlanýan gepleşikleri altına mirat teleýärler, ýa-ki diğer gepleşiklerini atlamayı alyp barjy bolýan atlarym bolýar, ýa-ki farkly çykyşlaryny ornaya garap dörejetde okandan soňra gatty bolar. Ýöne ýa-ki şu wagt bir dogan bahar kimi diýmeden, emma şu wagtlar bütün maskalamyz ejem pensiýada Hakan Bakir boldy 2010-njy ýylda. Şol şeker galanlar we esinlen galanlar, bahar, Joşkun, Telwat. Tuğlama. Hemme şo sunuwadyň içinde Hakan Mehmet
Ondan Şiirmeme de maydım ya. Doğanların hem de maydı ya. Toy tomuza yüzlerini öyle ara alnını aydınsa. Kakama ma dedim. Ellerine hem instrument çalıp oturuyorlar. Eğer dedi diyetsen sonra oğlum yakan. Atalarına, tuğulunu, marvalayetine, ekli tuğulunu başlarını tırkışıp. Tuğulu mu? Tavrolunu, blok tavrolunu tarçalıp. Tuğulunu mutlu etmiyor. Tahirini ama olu konservatuarına oturdu, olum doğumuna. Doğun olun, ilem ol yapılar. Tarazo Ağlı Mehmet Kalan'ın haftanın ayıttiyatı sol Mehmet Yılsın Mutlu'nun gen daştaksı yok da hem oğlunun. Hakamdan sonra toyda öğler, kurun giredi, çalarak öğler, mutlu küçük vatını, toylarda o vatları bilen mi? Dine var Aydın Tağ'da öyle toy başlayansa Aydın Tağ'ın onun değişme taknalarım oynayanlar da. Değişme Aydınlarım ayıttiyatlar. Ne ettin? Aygıt kılsa, demek işleyen. Dostlar benim adıma patlı beyan diyorlar, ne deyip soğatlar yankı. Alkaliyizme karşıyarak, değişli yankı içkiyin adıma diyanı vardı, maskara diyanı vardı. Oğuz'a aydınlar, değişme taknalar. Dine var aydın aytmak değerli, solun satira toparını dörünmevini, so himme taraflarının dekinlerini toyda açıp bilenlikleri sebep bollum kadiyanına. Benim ilkinci şu takna çıkmamda, gelmemde, yörcen olmamda Hakan Metinmemiz kalanlar. Atoy. Sebep olarak ortada. İnni öt sağalan, öt maskalan, öt Mehmet ağan, öt Mehmet kalanlarım, öt sağaları. Öt sağalan, maskalan, malmol kalanlar ve oğlum Pir Mehmet, kıyılım Sademin. Bura yedim benki de Allah Teala'nın kıyı. Oğlum Medeni Din Storu'nun drama restoranını tamamlap, vatan kulluğuna gitti, onun değil gelini diyeden. Kıyılma Mayakul Yuvadına ki Milli Konservatuarını tamamladı. Estrada vakali muallum. Tuğulu mu? Oğlum tuğulu mu? Katı zanlar tavrısın, ömürler uzak olsun. İndi men hazır soruları başta makam gepleşkilen açık tanıştıydın. Doğru değil mi? İndi men özüm bir neçe kardeşlerine, sınavda iskarları zan ediyen, ilki şolara zan eden, onun men soru vereyim. Hazır men sorum bilen dengraq bolmam mümkün yani. Näşe üçün ilki men yanlışmasam senin talip yoldaşımız Aman ağa zan eden. Aman Mehmet, Ters Mehmet Hava. Aman Mehmet çüydük tanır yani. Aman Mehmet aman ağa di. Doğaladı Aman Mehmet, Ters Mehmet. Men kakam bilen atlar şeker ha. Halifamız Mehmet olayıp yaltarman hem benim adımı doğru tut ya di. Aman Mehmet, Ters Mehmet. Hava Ters Mehmet. Be. Aman Mehmet diye. Katı oldu. Han alayman mı kan tarif olursun? Yönet de atlı olmasa alarlar ne? Alır mümkün. Aman Mehmet, Ters Mehmet, selamun aleyküm. Aleyküm selam. O meyadaylanlar. Ya şahsılar şu olmadı mı? Men kuvan sallan nadar, Aman Mehmet ağa. O selam, selamun aleyküm, yaşmadılar. Ya siyasi, halife edilip iki mutvaktınız var mı? Aydın ederim. Men şu an geçilen yolum təhər sahanlayıp, Ustad Halife restoranımız, Öğün Mehmet Kalanlar filan yazgıda otuyorum. Sizin talip yoldaşınız, evlinesiniz, kursaşınız. Yaptığımda zaten kendini verdim, ben de radaydım Hakikatiniz Aman Mehmet ki, men kakam bilen atlasak gelin, biz Aman ağa deyip görse de Halife. Aman doğru kakmalı Aman Mehmet mi? O mu kakam adı Aman Mehmet, oçtan, Gonç Murat, Aman Mehmet usta. Beyli adamdır, beyli adamdır. O kat beyli adı, beyli o kadar adın var ki, ben şundan şeyler Aman Mehmet ağa diyecektin Halife'de. Aman Mehmet ağa. Tuğla mı? Sağa manzaradık geliniz Allah'a zan. Yol var. Şu Maastriye'de şu Dengire'de sonra. Kasedat var ya.
Gatygowy Allah'dan Türkmen tohumları parladık gelin avrayal gelin Allah'dan ajaýyp ýurdumyz. Allah'dan edip Allah'dan. Neden edimiz bilen sanatymyz bilen. Indi bir kan wagtyň alyp durjak ama näme daýsy islenip syzgyryklandyran sonra o Öwel Mehmet ağa berseňiz jogaby Öwel Mehmet ağadan alýas. Menne telefon geçirýän käbir salammy sordan şoňalarda görşenim däldiňmi? Yok, Şimdi bu da şükür salam aleyküm ağam. Tamam, tezim. Şükür şükür. Bayramlarım kutlu olsun. Zaman sağladın mı? Tüylerim mol iş ettiniz. Katı ömrünüz olsun. Allah canı ömrünüz olsun. Zaman hiç geldin mi? Hava olmak gidip geldik Kudağa şükür. Bizim Govo'ya bayraklıca geldik Nehiyye'den. Ay çuvalama. Onları kapatın. Ne de şahsiyet var ya. Şey deyip eştim şu ad Allah canı taparın yenil olsun. Tağımazda gidip geldik. Ama şeydi dedi. Çuvalama. Ula ondan bildiriptir. Allah canı avrayla gelin. Ya. Valla. Ne karar? Hava dinleyen. Dedim. Haydi ver amana da dinleyen sonra mı? Şu. Bana şu kulübeyi dinlendi. Yakla. Kunci. Gecelerine yapma spektaküllerine uğradık adetlerine ol. Kudriyası yakla. Ha Kudriyaz. Kudriyası yakla. Hava. Oo. Bey. O kudriyası da ulaşıp banner. Bol ya küyeden geçtik. Oo. Ondan böyle ispahiyelerden bir yaklaşık iyidir. ABD'ler soğukluğuna otur yarını, ABD'ler birini, ABD'den birini sonra yapılmaya sabahları yapla. Bol ya. Önümüze koyulan şu mahallarda olup içinden yoğun yazıp olup bir maksadımız vardı. Vatana hizmet etmek, avraya almak, tümümüzü kaldırmak. Şol bizim ağımıza koyulan halifelerden alan rahatlarımız. Bizim fakaliyacağımız Hava. şol saklananlar. Şuma hemme yurdum, hemme kuncuğunda bizim fakaliyacağımız var. Hava. Doğru etken. Yani şol dönemde bir şu vatan başta konulup ağabey yani odan bosmalı şeratlarlar. Düşündüm. Ondan o sosuklarda edilen Türk'ümüz kami, o bir sürü yerde kil kalamarı, bunu saklar, kurulur. Aman Mehmet ağası özün önem yazmalıdır özün o da burada koyaydın. Öyle lügalarla bir yana yazdı. Ya sizem yazacak bir gelin de ama. Yarsın sana koyuyorum. Dedi Hasan Halil falan bir de kapakları. Ne tip olur. Önlerine giyeceğini yatılmalı. Sana kelle yardım için bir banka tiyörüne kopyanı İran mesela için tahayyüler de var. Erteden başın hali bir evlmen. Allah. Din kadar kızı yememeyi değil mi? Hava. Türkmenistan'da kaydır istiyorlar sana yani amatörden aileler diye. Hava. Amatörden aileler onu Tayland kurdular. Sahibi oğlu var onlarda. Kaydır istiyorlar tabii yani amatörden aileler diye. Aynen daha ama silon ayneler tanıyan diye. Yardım için mi? Yardımcı oğlum ha tiyatroları aman silon ayneleri o iktiler olacak o diye. Allah. Böyle söyle ödedik de sonunda yine Hava. Hava değişme o da sol neme. Hakiki ona mı ödediniz? Ona mı ödediniz? Değişme sonra hepimiz yukarıya giriyoruz. Hava. Onu yok manaydıkları ne alır? Kılıklı vaka. Onu sakla oturmayın ama ne de. Sağmanca varın yolunuz hak olsun, yolunuz hak olsun. Hava, sağ olsun Gonzam. Tanrı arkasın. Halife. Tamam. Tamam. Ediyen kantentlen, işlen Allah'tan bunların mesela kutlu olsun. Tamam. Allah'tan iyi arasında filan olmasın olur. Ben de kaçma oluyor Allah'tan. Şöyle bunu çevresi tarihi bırakları, yadiyar bırakları. İyinin bana metne bırakları ne diyen kaçma oluyor yani derdim.
Sağ ol, Tanrı kızın hep ömrüňi dok boldun, janyň sağ bolsun. Üstünlük geldi. Hawa hemmämiň şu watana, şu toprağa hyzmat edýär Allah zat. Herimiz öz başaran ukymy şu toprağımyza rahmet çeksek, yurdumyzyň gelecekde ösmegi, özgermegi üçin edýär hemmämiz Allah zat. Allah razı olsun. Uluk bolunca işin üstünlük avra ederim. Tanrı kadın halife sen ne sağman gelin safarına yemin olsun Allah zanyan kaçmıyor bir Türkmen tuğumuzu bir benette parlak görürler. Doğan kesegat geldi. Niye sapar edemde doğan kesegat alt gidiyenler. Ayırma olsa karayadın ama var onu. O doğan kesegat alır şu alt. Katı nefis etsin. Böyle ya katı o tamamen soğuk halife. Böyle sağ olun. Aha. Böyle. Yol Mehmet'a tuğlama bulamam da taliplik yıllarında yıkkın ettiğini şu yankılar aytıp geçen atlarının ömürtü ilkülün şu Türkmen Devlet Medeni İnstitutu'na giyirenizde halifanız bilen bir Hays Master geldiğini okudunuz. Şol atlarının üstünde dursanız aman Mehmet'a yankı bir kısancık atlamalarına mayıssanız hazır yerine çıkar. Halifadan Aman Mehmet'in menden soňky kanlaňam, öňkü kanlaňam bagty getirip diýdi men ýalňyşmyn. Söyle. Türkmenistanyň halk artisti professor Durdy Mehmet Oraýew. Bizi egzaminin alanyna saýlap seçip pitikläp ilipdüme. Şu 1 saat, 2 saat o wagtlar söketdi şkolýatda egzaminden. Finalda. Şu beyniň içine girip, ne derecede agramyň var, ne derecede bilimiň var, dil bilişiň nähili, zekiniň, ukybyň nähili, şu elapçyk. Ondan soň halk gaýdandan soň düşündik da. Ýöne gaty talap geldi. Talap geldiğinde urup benzip ýagyryp on ýalatdyr ýok. Şeýle bir talap geldi, şoň edýän talaby geldi. Sen erke olana, söz verenden durmalaydın mı? Yok, man. Durmasan ne yapmalıyım? Durmasam düşünükle ya. İyi de gerek. Birinci sentyabrda bizden ulu kursu yemen, bir de ikinci kurstayım. Yani Medeniyet İnstitutu açılıp ikinci yıl okusu kavlada oturuyor. Hem biz Nijeriya, Halepa İnstitutu gelse, ulu kiçi kursun bari Nijeriya. Beyle tapaklar bozun bulman tapağı diyor. Şu Halepa geldi, ılgap varıp, o tapaklardan mı olmuş, hala 5 mutluluk verin diyen, olurum yok diyor noktaları. Pedagoglar bir yönü kattık bu düşünüyorlar. Onu da rejistörü bölümünü okuyanlara. Birinci sentyabrda yılası oturuyor, 3 tane olan bizler ama Halepa'da adatı klasla oturulur ne oturan şunu yal oturuyor. Halepa öňünde de 3-4 tane talip öňünde oturuyor. Öňünde oturuyor. O da oturuyor ettir. Siz dedi restorandan okuğa girdik, instituta girdik. Indi ne deyip boza rejissör bolup çıkar deyip pikir etdiňiňiz dedi. Bilen ýylyp çıkababy. Ýöne gynazak da biz sizden rejissör ýasap bilmeýäs dedi. Da serpmeden adanyal olduk. Bir sizin artıkmaç yerinizi ayırıp, kim yerinizi başardığımızdan doldurup, üstüne de Allah Teala azazığımıza zekin veren orada dedi. Şu zekininizi açmak için, rejistörden uğurtturmak için elimizde bar ihlasımızı, ukuyumuzu bizi kaygırmaz. Yani biz sizden rejistör yatar deyip biz size sözüm bilmeyiz, ondan bilmeyiz. Levdet bilmeyiz. Akik bozuk zatta. Bir-birine bulat yasap bir uğradıp bilmeyen. Allah vermesen. Yok ma. Yöne ilkin açıkladım dedi. Adam olun dedi. Ben bolya dedi. Adam olun dedi. Bolya dedi. Üçüncü adam nurttu. Adam olun dedi. Ondan sonra rejissör olmamız mümkün değil. Hem de attan orta adam olmak yani. Adam kaçırık. İkinci sorum ne için gelin dedi. Okumağa. Okarsın. Saklanıp okarsın. Düşünmezdim. Her internette ilk kez var yani ki. Onlar okan dedi. Bir gayret edin. Okumadık yerinizde yoksunuz dedi. Okulda dedi. Ya sizi gidersiniz ya ben giderim dedi. Mesela sonra ne mi dedi? Pert koydum.
Okumazak olana gitdiýän, gider bilmede de öldüm gitdiýän. Allah. Inni okar tuttuk. 18 yaşımda mı soğattı? Aha. Edebiyatın öldümü klaslasının içinde bir piyasa uğramaktum diye öldüm. Öňde barjylan ýere. Hawa köp okuyadım, ýa-ki desanlary ýa okapdym, ýöregli beýleki ýadaşlar, beýleki bekli takymda bolnar diýdi, perman edi, gaty elmes üçin dädemizem da okuýarlar da bir nime bolan. So türkmenler türkmendiň okap, türkmenler. Inne halipa diňe restorandan bize ýa-ki tawsyk berýär. Hepde de bir roman bolsa klassika. Bah. İksan piyasa klassika, iksan hikaye yazmalı. Hikayenin ot çöp, kanca eli. Nigde uğranladı. Sen hep de bir roman okumana ait. Onun bir okak gelmeli, onun sunumunu yemmeladın gururun vermeli, aitmalı, düşündürmeli. Allah sıpsak kumanın yok. Halife hem bir kitabı ilip tuğma veriyor. Eğer bu soruyan ben sotağı şerson yaratın kanı emin okanda yanılsaydım kandık böyle yavrum o zaman oturuyorsun. İksan değil mi? O vaktlar Türkmen diline tercüme aldı. 94 yılda. Ona Rus'un okumalı oluyordu. Şunun için Rus'un koğuşu uğranın Rus'un dünya klasikası, dünya bir romanlar, yani piyasalar, tragedi, hem okumalı okumalı. Üstüsünde de her iki hepdeden insan oku değil ya, tetvirleme. Haytam o da romandan iki hepdede bir beyaşal takip olup romandan böyle önce piyasa vurmalı. Stanislavski'nin tohumlu okumalı 6 ayda bir yerini. Dünya belli rejissörlüğün, tiyatro rejissörlüğün ömürde rüzgünü vurmalı 6 aydan. Yani ki restoradan gün her hepde okumalardan ayratayım, olur ayratayım. Her hepden ikinci gün yavru iyicin titreyip durduğunu tanırlar. Atattırmalı okanlar. Yalan söyleyip tutacak mı? Bizim orada da son yerde ikinci gün dermişler. Şol, ikinci gün. Beýle tapaklarym neme duýatdym da, sen İngilizçeden, Türkmenden, onlardan ikili gazaňa ýykyldım, näme zat çöt, näme diýip molmany bar bilmeýän. Sen şol artlardan geçip bilmän näýdiň restorana gelýän biraga. Sen dünýä tapaklary ýüzüň urnu onu ýa-ki çäga suw depen ýerden dindirmeli özüňe. Dindirmeli. Eýsem näme? Oňa restorana tapak. Şer altadanın biz dünya yankı okanlattığımız yer artistler ben böyle takna böyleklerini moymana. Başta etyotlar öyle olan hareketler var. 2 yıl bizde 3. kursa geçeceğinsek geplemek dilinat yoktu. Ben 2 yıllar. Şurada da yanında gurlasın gele aydasın gele ya o ya boy baga beyle boyun böyle dur hem de hareketlerini düşündürmeli çözmeli sağ bilen ya kavriyerini yürene bir ya kıyet bir ya adet ya onu kak ya o et yuttuk o adam her kez telefonu onun ta koyup bunu yekece babina mahtamon uruldu Allah o da kime yetecek haçan işsizlik o soru sizine ondan köp zatların siyetini yankı gerek yankı öyle ağzın dilin bilen ya da öyle gaptalına o Suudiya diye yankıza siyetler bilen kuşluğun zatların siyetlerini özüm veren mahtamon tap gaptalını koyuyor bir sana yankı küçük asetli mahtamonlar var onu tap bir sana o çalışlar zatlar var dine okumak bilen çektim ben o teoriden ondan meçmeli halipa ondan öyle gelip öyle yolda görüyor oturuyor 4 yıllar. Yani her okanlardan her okapların etiyordum hikayanı yal tanman şöyle kuvvetli ucuduk dinleyip bakır oralarına yana. Sonra yüzde iyilen der her tarihinin içki dünyasını dekiyini şu elin açmak için öz hiyatiyetini neme ora katı ıhlaf etti. Geliyor, çorp araştırıyorsun, geliyor talanmışa geliyor, kapının içinden kurmalı. Öyle burada yanınca kapı açılacak kumanıyor, hiç kim belki vermez. Ne? Kapı kakılmalı da gelmeli de. Belki dekanat ve kafediremeden biliyor, sohalipa tapağa geldi. Biz onun aslında da katı diyoruz, olmadı bir piyatkel bir nokta tapak başlarına. Yani bizde zan kakılına da gidip dincanmadı ilanat yok. Tapak başladım ya, ağrı kesme eylem veren. Restoru da oradaki gelen. Köpek olmalı. Restore diyeceksin, artistsen akıllı olmasan restore olmuyor da.
Rahatsiyet Yani ne doğru diyemem ama. Vururum söz. Sen artistsen akıllı olmazsan sen artistin önüne çıkıp bir zat düşündürecek bolsan sen ondan akıllı olmazsan artist sen dinleme ara. Yokma. Aha. Gatur akıllı olmadan maskarada sağlam bir yapar mı? Katı doğru. Katı doğru. Sanzıklap eylem öyle ne diyordan kakan ne diyor ecem ne diyor diyor sağlam hem bilgi oluyor. Şoň üçin şu bizim milliliğimiz diýip usulumuz gatı goýatdy. Ýene rahatsiyet vardı. Elik ýerde 3 birine jöýdi parlady diýip çykýardy. Haýsyn başynda problem vardı. Hawa plany oňatmaýan, nähili halyk mı? Näme bolup berdi ýa onu taýrap başlaýardy. Bile Türkçe spöründen havar mı? Onun başında neyme geçiyor? Hava. O yakarından tutuyor haydan mı? Onu da yarap başta bay bu çıkalan. Ne yapmaydın o diyenler? Ay min yemeden yazıp gör o havar. Ama olmayat bile demem. Ama olmayat bile nok gün sordu. Min bir yalas ağlap oluyor aytmalı oldu. Gelin içinde ne amara topya birlikte. Diyoruz kursa tutmazsan halk artisti çağırışan. Okutmayla oğlum. Olayam aktörlük saatlerinin hemen rejisörden, durdurucu teoriden yani devam ettir hem talaplarını. Ondan kanıma da okuttu, kanıma nedir diyor. Şeyler? Ondan köpsi inşallah da tiyatrın dersini okutmalar, siyonkolori zaten, yetişpilanokları. Başta Aman Bayram verdi, fetirdi. Onu biz Aman'a edip tanıyar. Sizin için körpeler arkaya. Bilen. Onu okutmalı olup içimde aktör sattığını okutmalı oldu gördüğü adette de o zaman Rus gözümü gördü tiyatroda yakınına attı o zaman emetti. Beni yetişmeniydi boyun almayın idi. Ola adamlar bir ağlam yanadı. Başarıza işin etti yanadı. Durdum Ahmet doğru. Durdum Ahmet şeyle onun İkili kurslar şahım canım. Şunu yara etti yani. Şeylere ödem, 1 lira o kandıra. Onun kanım okuttu kanım oğlum. Onun biz dinle tiyatro rejisörü de tiyatro televizyon rejisörü deyip verdi diploma. Şeyle mi? Durdu, analiz okuttu. Rejisörü, televizyon rejisörü. Allah verdi melek pakir okuttu. Beybe. Akıdıp o 111, Kurat'ın 111'inizde ki telestudyo var. Ona da var yadık. Aram halipalardan o da şükür ne elimde yok. Kaptı, baktı, çuğun oğlumdu. Çuğun Şimdi yankı Aman Mehmet ağa, Aman ağa, bir zatlar, bir yattı. Kudriyası yattı dedi. Buna yankı sonra vurdu da, onu cevap koyduğuna bulma. Dostoyevski'nin Tupan piyasasından, dramasından şu Kudriyas, o balamı da olunca şun keşfinde öttüydi. Azotada biz fikir ettik Tupan olana da aşağıda Tupan duruyam kadıydık. Katerina deyip genel maşkalan içinde maşkala söyleyen hakiki durmuştu, bol geçen yolosunu hala mala atmayan bir şey. O tadı da bir gün deme de günlüz uğrat kaytalan dursa o içi durmuş. Dastık getirette o durmuş yaşap diyor yaşlar oğlunlar kıyılar öldür yani. Bolor yaller. O yedin içinde Tupan durup başlıyor. Eyyemi boşluk böyle. Men hem için solar yal erkinle. Dine yedin turmal çayına içmeli yankı dikinlik böyle üren. So günlüz o da treni kaptanı da tenteler kuraya ecemoli. Şonu hemen dedi kullandılar. Çıdamada dinle oturmalı. Ondan sonra da Kudriyat sonra asık oluyor. Söz asık hiçbir yerine yetirip. Bir daha da yaptıracak olanla yanvar ayına Aman Mehmet'in doğuluğunu sonra Kustos oğlunu da bolup demedenle sonra tavsırdık. Yanvarda ilk Moğol'un önüne geçtik. Yani böyle takmalanmayı oynadı adetti. Moğol'un elbette Halip'in talabı güçlü. Gülyalı eylem, Gülyalı bol bilmeye. Talip zaten. O gidecek yer. Kendisine da ayda otuyor şeyle diye. Yani şu sitinin eheninden görün tayinlikten eden işinden neyme de olsa Goğunun tekelim olsa, tekelci Goğunun hoşluğunu duyabilsek bize yan beyazlıqalan yalı. Sonra Aman Mehmet'in doğuluğuna şu an Anar Batir maşkalası ki doğulma tort pişirdi. Öktü da tort pişirdi. Tegelek tort üstünde de şöylece demecelatlardı. Yani şekalattı mı diye bilemem. Lokotçuklardı, depecik oluyor. Tüycüktü tegelek tort üstünde. Ona kesmeli oldu onu şöyle. Ama
Gitmen oğlu dur aman şu nokotlara seyretti o kadar tenliydi. Ne mi kayın? Fakat yallığı doğru. Onu diyor. Aynada Ama şu doğru yok. Geyik dedi. Aynı kitabı. Onun şöyle doğrunun günün bol kutlu olsun. Attın mı? Onu yalatıyor. Dinle nokotlar doğru. O nokot ne dokusu? Hiç ne bilmiyorum. Onu dur onu dedi. Seyrettiler onun şeyler atacak kavalya, belediretten uvalya, eyle orada var. Kudriyaş deyip yalan ekenler. Kudriyaş. Oranın merkezine mamanın uğu var ya. So talibatın belediretnemeti Kudriyaş. Aman Mehmet'in bolsunu var da. Şu turu parlanıp uçup. Onu yaladı kalaşlarına. Bak görüyorum abi. Doğru umurun bazen o sınıflar yani ki ne diyeyim sürpriz ya da o sınıflar bir ve karşılamayan soğuklar, karşılamayan bu yani ki teatrlar limedilecek oluyor ama aman Mehmet'in yani ki limeni atladı ya da diskoteka yani umumiyase saymalar köpünüz değil şunları yani ki boşrak bolamızda yani ki diskoteka yani kurtostamız var yani ki umumiyase saymalar bize orumuzda hemen o doğan olup gittik. Oğlan ayı tapalı bir Eliyat Şoromalı paylaşan yani opşitte hiç tat yok yer yani. Yöne giydiğim onun hemen adam tattır ya. Ne? Ya şey da az çok arastık yılları yan geçen vaatları ondan Türkmen'den de üretilmeden hemen at eğen daşından geliyor eyle tapbalar mı sonra da vaatlar gıtyalan molini yöne hemen atlar ben açıp koyam mumya saçan hemen at tapılıyor. Taptığımda mağalayım mağalayım. Bayağı adım. Ne git amanı yedik. Patifon. Plastik arasında bugün lokan kalan kuatı var. Ini onların konutta söylüyor. Emimin konutta şimdi yani vokzalda artistan opçiydu vardı. Monika tiyatrında işte otardı da ona. Tarih dokunmadı berdi. Son yaşlar Urum'un institutun yaşları Urum'un başlanmalıda. Onların aylar da onların aylar yok orta geçenle diplom inşallah da koyma dikmen oluyatta ayna batır. Yani aman Mehmet onun ne geçip şeyle. Ayna batır size kurs oluyor. Azam sonra aman Mehmet geldi. Kalan kolları var. Bu da Zik Mehmet diye. İnnemin tapyalar nerede? Kitçiziğe mantafonu var. Playerlar oluyor da bir vatta. Nauşlukta dinlen yani. Ben nauşluğun uzun tüyümünü kesip yani kıpırayı yırtırın bu nemez var. Plastika düşen uzunu koparıp o nauşluktan gelen tüyümler burada bana satıp kasetede gittiğin tanıtıvarının sağları bu kanun kodunu koyuverip in son kodun. In son kodun yine ulakan yadır ki Allah'tıra yok kun. Hava playerden katayta olur da ne mi dinsiyonları altıncı gün yam okudun yadan talipler. İnzaliyası. Hava bir kağıt güncüp değişip kim demnek geliyor, kim nakarı o paylaştırıp yarışotaydı. Şunu oylap tap şittirip bir yankı ne mi değil. Kurs dostlarının, din dostlarının kellesine değişiyormaya ondan sonra bir yerden sıralarda hatta film çatıştırılıp yok olup siyotuma koydum, atıştırıp yetiştirip sonra güçten tuttum Mehmet'i. Firma zeyni. Sürekler var. Elektrik. Hemen attım basık ya şey değil. Atma. Ay ne mi? Talipler de var ya atlama da. Oğlum atma ya atlama. Bey be. Ondan indik bir bana zaman değil mi? Olur. Oğlanlar kendileri ona. O ben. Aynı batir var onlar. Tanrı. Aynı batir. Tanrı bakif diye birim var. Ola işte o mümkün. Indi müştahide maksat amanlık zaman desimle hudojnik ruhsat tiyatro hudojnik ve sedilenim kan işsel. Hava. Köp işsizlik maksat. Alsa hada maksada maksat amanlık selamun aleyküm. Aleykümselam. Qowmi adaylaram canısan mı? Xuda şükür. Burlaş bilyan 5 minut. Öyle men Qunç Allah Nazarov yaş rejissör layırak artist. Kim? Yaş rejissör layırak artist Qunç Allah Nazarov. Qunç.
inime vallahi. Hava iniğe molyan namı. Yağsı yazmakta da avamız anın tamam. Şükür Hudaya, men şu an Balkan vilayetine geçileniyorum təzə Ustad rejisorumuz Öwel Mehmet Qalenarov bilen geçileniyorum təzə yazgıda tutuyorum. Tuğla. Awa. Aytman raqaydaydı da qaydın. Mesela aytman mümkün. Yok, Nihi porda, nihi sağlık korsa, bir geçileniyorum təzə bir yazma planlaştırıp atıyorum. Nihi porda. Awa. Inni maqsada atı Öwel Mehmet Ağa'nın bir iş yaşar, bir näçe şeyler teatrda eýnegine bersip Öwel Mehmet Ağa rejissor, hudaýyk, ilk rejissor, hudaýyk, aktyor, sanatçy işleyen janrlar da bular. İşleyen esasy bir senetler, üçüsem bir sanatçy işlemeli. Doğru değil mi? Awa. Inni siz Öwel Mehmet Ağa bir issenlik soraw ýöne size şu soraw gyzyklandyrsyn biz jogaby Öwel Mehmet Ağa'dan alýas. Hemen telefon geçirýän, şoňa janlaşan hem dersiňiz. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Öwel Mehmet Ağa. Şükür. Maksadymatda saman atýarsyňyz men. Geldi näin burçaga baga oturmen. Ay boldu yani. Ha, bir oturma alacağım emruluk koydum. Bu iş etdiler tuğlama. Bana hocam. Ha. Senlik soraw maksada ýöne şu soraw ýerlik gilje sizi gyzyklandyrsyn. Bir iş ýa-da doğru iş bilen başaýarak bolup berkişon berip bilenlersiňiz. Yani aman Mehmet'e zannetti da amançıya. Şu efirde oturup ettiğin dostlarından sonra garaşmak yaman şipitinler eken bir heri. Tolunurcu. Katı sine güçlüken bu onca milyon öğrenemetler neler da. Öldüm. Ya sonra dolaşıyorum. Sahnada ne açıklıyorum işi görev getiriyor yani. Ne açıklıyorum fikret yani. Spektakılda. Düşündüm zorlanma maksat. Cevap berek. Ha. Yani kimden halipamız dostsa köp işleşen Şah Muhammed malum bilen sonra Murat Hatif ve oğullarına kurtuluşrak bolýarsa diýen azyp gullukdan atlandan ýerine Murat Hatif, Mustafa keyik dağılayan gatnaşýardyk. Diýjek bolmaýan talip durumuzdan halipalar bizi sataşdyrdylar da. So talipimizden eýem rejissor, hudaýyk bile tanışmaly, ulaşmaly. Bir de rejissörün hudaýyk ýaly maskala bolýar diýip öğretdiler da. İkisi bir maskala bolýar, bir maskalada şu hozur dikeldiljek bolsa o taýda göterme bölgün bolanok da işledi. Ýöne şu taýda biriň agzasaň eýem beýleken Nawruz düşýär, onuň özüň gowulýar. Oğlum, rejissör hudaýyň eden işine münasip zat koy bilmese ya hudaýyň eden rejissörün alyp barýan işine hudaýyň azyk neme bilmese iş agzaya eýem ýa maskalaň agzaýşýar bolýar da. Bana şonýarak bu da şu pikirde men. Ya özüm köp işleşdik özüňem bilýän. Sebäbi sen diňe sakyny beremek eşikler däli. Kaptandan artistlerden söhbetdüş bolup şolun keşplerini nägil açanna edýän hereketlerine görä nägil kostüm dikjeňi öz ýanyna çagyryp öz başda golun häsiýetlerini öwrünip öz pikirini aýtýanyny diňe rejissör däli hudaýyň şu artistleriň öz keşpini açmakda edýän işlerini bitirýän hyzmatlaryny men bu dama bilýän sebäbi iki taraplyň şonýaly artistler gollu olan ol hasam bu açılýar da.
sen diňe daşky kesip bilen näle içki dünýä bilen içkin gyzyklanýardın-da. Şol obrazym. Allah. Yani içki dünyasının olduğu en şekilde yani bu küçük vakan yerine kurulur yani. Hawa. Alamatın ya. Doğru. Men şunu dikdim, sen şunu geýmelip ayak direp duran ýeriň ok diýjek bolýana sebäbi şol aktýoryň döretjek obrazyna görä mydama gollugyň, mydama onuň ol edýän repetisiýalary, mydama gatnaşýardyň hereketlerini görýärdiň-de onuň bäht bolmady diýip bir hijek turup gitdi. Menem näme bol kadyply adetsem atyrdan ýan beren eşiňi ladyň ütgetmeli bolýan ýerden latdan bagy ol atlary ýa-da çykdy iş tejribemde görüp oturýarym-da. Sebäbi özüm goýulýan, mydama ýa-da matýan. Eňneşik dekorasiýa artistde pätkil bermeliler. Hawa. Hiç ýyl derejede. Onu basmalam däl hiç ýyly. Hiç ýyl. Şoň hale maksatlarda şol götürmi men hiç ýyl ölçäp bilmeýän, ölçäp bolmagyň karam diýip pikirde men. Te kollektivle neme da otady diýen ki menki diýilen neme ýok. Ýertiniň hormaty, rahmeti, ahlaky aýratyn plan ornup bolan nokta. Iň soňunda şeýle bir eser çykýar. Ýa-ki rejissor umirat waktyýor diýär-de halepalar. Diňe rejissorde otady hudojnygam şu iş gowlaryny hemmedem şol döredin eserde siňip gitdiýär-de. Ortara umirat diýär, şoňa siňmeli da hemmedi. Şoňa siňip bildek eýem bir jan bir ten bolanyny da bütün hudojnik rejissor, artist, saat, swet, butafory, o şeýleklere saat bilen swet. Yönü gıdıklı, döretme gıdıklı. Allah can doğru işlemek kalkına işini öyle bir olmalı. Dedi olmalı. Ondan oyun oynamak diyorlar, örneğin içine bayramçılık bir para yani. Hava. Bayramçılık bir eski şartlık bu yani koyacağlar. Onu ağırlık bu yüzden kırlardan bu bayramçılık yani farklar oluyor bu durumda. Yine doğru ettim. Bunun için öğrenme var. Maksat tiyatroda ne değişse ne de yani atalar tadında tap bilen kör, bar bilen şeker, tap bilmem ne kör, bağını yakar. Şu tap bilen olanı gider tap bilen de der. O ağamlı benim razılık. Tapır tupur. Ondan biraz sözde düşünce gittiğin şeyle bollu urumda işi deyip dur. Adam öyle deyip oynadı öyle deyip. Maksat kanaatlandıran cevap bilen ulaşacağına. Tamam. Gözüm içine de kumuluttum sonra Sana da Allah'dan canı ömrünü dokmasın çağırına, maskalarına, artık çocuklarına olan işinde sınıfta. Ne deyip oluyor olur gelecekte o işler eder inşallah. Diyoruz bizim böyle mülakayım. Yaşı talip doğru söylüyor, tamam canım. Maksadağı ağamcan önünde kordun, bilçin valtayran şu minnettar. Tamam. Derdine can, tamam. Sağ ol. Var ağamcan. Tanrı herkesin. Olya, biliyorum. Böyle. O soru vardı. Men soru var, özüm her bir diptördüm. Şoň üçin men sorugy maksadyny bermeýän istedim. Ýöne men ýene bir ýagdaý edem. Şol adamyň hiç süreminden jaň adam ýok. Ene bereketlerde tüp sebäbi Sorulardan düşdükler var. o da jaň etsen ol neme bolýar? Gyzykatçy. Men aslında durmuşda ýatamazatdan gaçýan. Ýatamazatlar men hiç şonu taraftarım da yaman gaçýanlar da şol. Kabul edip bilemek men şonu. Yani Ýasama gurulýan adam kabul edip bilemek, ýasama dörejiligim kabul edip bilemek. Hiç men şonu gaçýanlar.
Türkmen halkyny agrasa. Ha. Ýasamak eýle o zatdan bir hili. Çağı bilen oýnatýan ýasamalyk bilen. Ýüzüňe deret durýar-da olar agzat öwlik gidi berýär. Ular da odan çekip tudamaly ýerler. Olar da käwat ýalmyny öňe urarakna. Çağı gidi berýär. Ben şu käwdün öňde bihman gurrun görýän şeýdikden oturýan, çylym bilen oturýan. Şonu aşagyna ýazýarlar. Bah, şeýdikden nämersiň diýip. Bay. Oho men bir zat bir gurrun berdi men isleýişim mäle oturup giýipdiňlerine. Hizmet şonu ýasýanyň özi Çin'ne bir hili, köçe çıkanına başka hili, atoyu bayramçılığa çıkanına başka hili. Yani yiyleyen adam, şol adamlar kelmir. Doğrusunu etsen kan takıdım edemek, bildiğim kaçışan şol adamlar. Tabi, minnikler şol. İnni, itaati de özürler taşlas var. Yeki zorlalayıp geçelim usta. Duydan sonra, yani değişen dostluğunu attım, o da yankı, şungu taptığını diyecek kulağına, hakikaten näme sonra görerek adip garaşýan. Hawa. Sebebi bir dostum vardı, köp zatları bilýär, bediden bir geçikliýän emelatlar dällänim. Ýöne garaşýanlardyň ýa durmuşda dostum göwüne degmejek bolup bir tärik goýuranym bolsaň, ýa aýtmany öğrenýärler bolýardy. Barada şeýtdim zat diýip ta. Onuň ýene duydan sonra warda çyk bolýanym, üpek ýolun ýüregine diýip Massaget oýnardyk 2018-nji ýylda. Masalan, teatrlaryň arasynda. Ýa-ni Türkmen halkynyň millidiri gördüm men oly. Kahraman arkadaşymyň Türkmenistan beýik üpek ýolu ýürek taýyryna. Şol oýun gowy çykdy. Uzak wagtlar mişedik, olany zatlar myhlat etdi. Gördüm men tamaşa. Tomaşadan onu bilýän. Onu o jenet bäşima Aşgabat kanalyny işleýär. Bilýän. Tanýan. So myhmallar uğratdyk, eýlen glozok, emeler bolup adatda, ol bolum gel alyp gel interwýu aljak diýýär. Hani interwýu şeýle metrede häzir bolýa. Ala geçdim, oturdum. Tomaşaçylarlaryna. Öňde şuňa kamerany goýdular, baktyrdylar, mikrofon tutdular, dakdylar. Taýýarmy diýdi. Kameradan özüm hawa. O men forum dinle maňa teretme diýdi. Kamera teret men forum dinle diýdi bolýar. Aýol cennet bersin rahmetli. Halifa rejissor şahy ýazýymyň. Dinle otin. Teatr sunmutmaýa da alym diýdi. Ana sana gerek bardy. Ber jogap. Näme diýdiň etdiň? Şo soraga jogap berek. Şo soraga jogap. Ona aýtjaklar. Näme üçin? Ýöne men jogap berdim bolany o jenada diýip, "Öwe" diýdi. "Bolar ýa jogap berdim, etmediň ýöne, gaty jaýda jogap berdim" diýdi. Dogry aýtsam, hiç kimden bolar ýa jogaby garaşamakdym diýdi. Görýärmi? Ýöne ýüregime junk boldy. Walastym joganyny. Şo taýda şo jogap bilemek maňa da hakykatdanam bir an kaçıngaly ýürek boýdan şeýle olatlary joşup otyrdyň ony öze düşnüp aýdyp otyrdyň da. Emma bäde teatr, sungut ýa da alym. Öýte çekem, zoýdar. On inniki ýepgesleňde belki de. Eger ýa şo jogaby şonu aýtyp berýär. Onu goý herkim özü pikirlenip görsen. Sırammal diýär, sen aýtmasam gepleşden onjak men aýdýan häzir. Sen özüňe. Inni şo ýomgada badyňmy? Ýok, o ýomgada ýok, benim herkim öz. Bir zat da men ol öz pikirim. Ene şu zat mysal üçin ene şeýle şu zat eser bir goýda, dogry goýdy. Aýdary şunu meselem Aydary Türkmenistan halk artisti Halifa Täsirmet Mehmet berip goýdy şu eseri. 30 ýyl mundan ol. Dogry dämi? Resmi eser rejissori Halifa Täsirmet Mehmet berip goýdy. Indi şunu täzeden mysal üçin size goýmak nesibet düşdi diýe. Maňa goýmak nesibet düşdi. Bize haýtymda tapşyrylanda şunu gaýtalamarsa biz. Dogry dämi? Gurrunsyz. Şirkim öz pikirçi diýär-de her bir adam. Ine meniň sonra men ýyldanesim belä. Her bir zat döre diýen adam, döre bilen eseri adam döre diýär. Dogry dämi?
Enne misal için ayna o plan adam soňal pikir etdi. o plan eser näme bay bu plan eser ay şolar ýaly spektakl çykan ogay meselem men geçen kısalarına da men şo soraw berdim men size de berjek şo soraw edir şo görüp geçmätini Türkmenistan halk artisti Muhammed Bulut Kasim filan etdim men şo gepleşigi geçirilýärem edir şo görüp geçmätini. Indi men şo şeýle soraw berdim. Indi ol aktör hökümünü öz pikirini aýtdy. Sen rejissör hökümünü bir näçe spektaklama rejissöri döwremi. Senin pikirini maňa galakdy. Näme üçin ol plan ýaly eserler ýok. Ya plan spektakl ýaly soňky spektakllar çykany. Hani misal üçin Bagaraman ýaly, Aman Gul Mehmet ýaly, Muhammed Şevket ýaly, Sonum Radwa ýaly, awa Çarişan ýaly bir ussat artistler ýok diýerler. Ene hakykat. Maňa berilýän soraw men öz pikirimi aýtdym mysal üçin. Yani plany rejissörün goýan spektakly meselem. Inni size şeýle soraw. Näme üçin şey diýerler? Hakykatdan şonýal eserler dören okmuyor. Ya onun gowrak döreýärdi adamlar kabul eden okmy. Näme pikir edýär? O Mehmet Ağa pikirini aýdym maňa. Halipalar şeýle Muhammed Kulumol jogap berdi men. Ýanky teatr köpçülüklerini işte. Hawa. Häzirim bu spektakllar goýulýar. O söz ýok. Ýöne uly gowrumly, ýatda galyjy. Ýanky halipalan aýtýan spektakllar ýaly spektakllar döretmek üçin azından bir ýyl, bir ýarym, 2 ýyl wagt gerek. Käwr ýaş artistim diýdi, oýnap durýardy. Saklayan. Vay yan obrada yırttım da diyordu. Ha, savcı. Aha. O obrada yırtıp çıkıp bulunuyor da. Ha, girýärler, çıkýarlar. Ha, oğlum te obrada näme diýen onu yan obrada yürüydü. Yan obrada yırttım saklaydınız diyordu. Ha, wah. O obrada näme diýen meni tek onun için ne getiriyorum kam diyordu. Aha. Aňyrdan aýlaly. Halipa hudojnikler surat çekmäke holsda goýýardy, şoň öňüne bir hatda oturup. Özüm bir gedekde bir surat çekeme onu näçe wagtda çekýär. Döredin için doğru däme? Näme? Her gedegem holstun gaşyna gelenne şo çek oturan ýejem şoň öňüne bir hatda otururlar. Ya TV-de çykyp pira çekjek bolsa çykyp terede otururlar. Näme üçin? Halipa bir gedek soraw berdi. Fotoaparatdan udaşyny çeken suratyny hem tapawdy ba. İkiden birde da doğru da. İkiden birde ýaş bolum diýdim. Bu ýerden otyp näme diýjegim no. Fotoaparat adamy durundur bilen surat alýardy. Şak ketýärdi kağıda geçirýär. Hudojnik sana diýerdi. Sen häsiýetiň eden durkuny eden içki dünýäň hemme adamy şerede oturka. Sana sonra berip eýdip içkiň öwrüni ýaky hudojnik ýene içki dünýäsinde parsarlanan ýerine goýberýär diýen aradaky. Maglumatlary. Ondan sonra okuýy başlany ýürek joşkuny ýa-da ılykam bilen sen hattaky, sen nähil görüşüni hudojnik ýazýar. Gözüm ötür hudojnik bir kartiny ýazanda näçe wagt gitýär diýil bar 6 ay, 3 aymy. Ol näme de bolsa renkler bilen, emma aktyor sen bütün durkun bilen kesip durupdylar. Şoňky munaka Onu planiye bir lovat günahkar diýip. Yo, misal üçin biz artistler, rejissörler günahkarmy? Artistler günahkarmy? Näme esasyny biz işitýär tomaşaçylardan. Näme boldy? Hatta o da şöyle ururum boldy. So soňky pikir aýtdy. Rejissörler bir aýtdy.
Şu diýdi artistin diýdi rol gowy çykdy diýdi gaýşaly aýlanyp hiç tartyn iş ýok diýdi. Hem zady özüm etdim kadip diýdi. Emma spektakl goşuk çyksa ay rejissor günäkär. Men hemme diýilady etdim ha. Men şoň aýdan etdim. Özüm dedim oňa beýle bolmazdy. Ýa başga zat diýdi. Oturypdyň awtyn bäý hem ýerde şeýle kuno diýdi. Ýa-ki iş kollektivlerini toparlayın. Şo diýeni men rejissor arti ol belli bir ýerini günäkär eýlemeli diýip bunu ýöne hökmany durutdy. Ýaş artistlere maslahatyn Halipa diýet çapyljak atýar bolmaly ýa-da. Çapyljak atyn ata-babalarymyz görüp oturýan näçe ýa-ni bu atçapyşyk bolýar ýer ýermeli bayramçykda ýa bede bayramlarda ama atçapyşyklar. O at sistemem özü giden bir almakly. Şoň üçin arkadaşlaryna ýürütip atçylyk okuwçy ýürütip oğlum ýa-da okap ýörler. Bilim okunýaly okuwçy dünýäde baham ýok. Iki ýyl bir daşlamaly mümkin. Inni ýanka gaýdyp gelsek Galat spektakly Atolog Bahyr Uramad işan keşfine manawa da. O näme plany näpler diýip bolsaklar. Onzo ýylny troniýa sorular we ýa bolar manipulatsiýada. Şo manalar aýt bolýardy ýuwaş bilen rejissor eşitmedi ýa. Olu siziň amar gaýratyňyz ýerlik goýberýär ýa-da. Görýärmi? Oňdan şo wagtlar diýe nam etýärdi. Üstümden bilýän ki näme etýär güzel ýa-da etýär. Halipa bir terbiýe otur eken ýa-da. Şeň Sotada din oýnuna o keşflerine sotada bir de diye käwir diye söz awsal atyp diye çetimde diýip namazymda diýip diye şu izinin galdyrmazak bolup şu alyp gidip barýan eken ýa-da. Once Murat sonra jogap bermek şoňa aýdyp günäkär diýen ýa-da. Muhammed Gülmol näme jogap berdi sene? Teknik ösýä diýdi. O wagtlar adamlar sada diýär. Oňam jogap men ýaman ulalaşan. Men näme şu meseleni orta atýam sebäbi sizem Halipa rejissor. Senin pikirini tomaşaçylary maňa wajny. Gydykly. Şunu bilmi? O wagtlar diýen telewizor diýär bir bolsa bir ulu hojak diýär, hojakda bir wadyr diýär. Bolsa olam diýär. Emmek işler yok, köpüsünde radyo, dine internet platformları yok, hiç ironiyallah yok diye adamlar sağda her kim tiyatra gidecek öyle, her kim tiyatra kovlat görecek öyle, kevat kino gidip dursa diye mağı kıranın görecek öyle, adamlar sağda diye. Yani teknik ösü talep güçlerini diye, talep dinleyiciler taraftan. Men onu näme etmeliydim, oğlum näme etmeliydim? Dini her bir diýen adamda duýgu berjek bolýar, başga variant ýok. Ýa-ni bir gurrun etdik da. Yalan diýdiga. Yalan geplerler, yalan näme. So dörözükde soňra da şo gelende şo yalan bolýar tomusy görünýär. So ýanky artistin kategoriýalary bölünýär da onun şol artist okuy bu Halipalaň elinin oka gelenden soňra bir kämillik ýoluna düşüp bir nimetmek üçin alan 10 ýyl onu da her ýylda 4 tany esasy keşpler döretmeli saklada. Şu wagt men yalan sözlemän näme gelini uratda ýaltyp diýen başga atma artist saklada keşbini etme wagtlaryny oňary uran okgolyň rejissorun priýomkana. Fabrilini yapýar, hereketlerini yapýar, dekorasiýalarni yapýar, eýlemelerini bolýar. Şeýdem artistda käme arryny ýa-da ýene spektakl etmeli, şeýle bolýar. Näme üçin gynamalar? Rejissor dogry talep edilýär. Dogry talep edilýän bary diýen olan yeterlik derecede kämili we okuýu saatda bolmasa ondan çykynar näme diýende. 10 ýyl gerek diýene. Gerek bolýar. Onun iyidi gider. Çağrışanlyga diýenler oğlum. Näet pişip goýulun tiýetiniz. Sesi. Näet edip bilýäňiz.
Bakman etmek mesele değil yönü şunu saklamak diş var deydi. Doğru. Onu saklamak için günasa eyyam diyamaz maskları artikülasyon masklarını da ama geçip üstündeki yüzünü okumalı. Katı doğru. Katı doğru. Yani Taftona kuş demedi ya da kitabını. Vraçlar yüşüp konsorsiyum edenine, yani konsorsiyum bir ne evveli reanimasyada ne evveli dert yüze çıkanına vraçlar yüşüyada konsorsiyum, yani lukmanlar, yani kirurg, terapi, yani ortoped, tapavdök, diş, hem oradan yüşüyeler. Şu niyet becermeli masakada girene de bile kadınlar son dinle oturunu bir de ona düşünmeye tadı yani. Doğru değil mi? Vraçlar çok ödediğini bir düşünmeye olan öldürüm değil, öldürürler sonra. Yani denle, lukmansılık dilleri. Ama tiyatrın durdurduğu adamları çok ödedi oturanlar, ona yerken düşünecek olsa o da olup paranı. İnşaatlar bizim benim oturan restoran hünerde tiyatro restoran benim oturan hünerim. Doğru tiyatroda kendi spektakl koy ve işsiz bir arkadaş şekerine bitirdim buraya esermez koydum. Havarım ben olmuş falan. Hava. Canlaşıptık. Hava. Ya var bilmedim sonra. Hava. Eserler üstünde. Sonra bir hep de onun içinde koydum. Yönü son neye doğru ben so koysun. Neye doğru? Yönü son bir yaş tiyatrda da arkadaş şeker amanından mesvadınlar tiyatro yaş tiyatro repertuarını köpeltmek maksadı bilen saltırak tomaşaçıları teatrda eserleri bir görkemlik maksadı bilen onu ettik de umuman men näme diýjek bolan inni biz mutlan üçin şonu inni aýdaly restoranlar birinji men şu teatrda birinji şu ýanky mesela sağ tarafı restoran gelin nasıl? Doğru değil mi diyeyim? Ne doğru değil ha? Doğru. Nimet bilmedim can. Spektakıllara tankit yetenek. Adet tankit. Doğru değil mi? Tankit yok diyen yani. Biz son kuvat az tankidi birlikleri dinlemekten Katır pasiyat ha? kategoriye yönemen okuyu tamamlap baranmatlım. İlkinci spektakıllar koyumdu. O çıktı hemen adam gülüyorlar onun yankı sonundan tankide başlayalar olayını. Kaydıp kalan ömrümü oyunu koymanın ip çıktı yani. 3 gün devam kalman yatırdın. Kalan ömrümü oyunu koyman. Ne için? Senin spektaklında oyun oynayan artistlerim tankitler oturayım zaten. Ha o? Ne doğru mu? Bilemem yaş olan mı? Kedir damarın var, kondan verfilin var. Yani birinci işin näme sunwatym aňyrdyna gelip beren Emin nüme ýa? aňyrda gelip beren rejissor sen Eşekli aýlap berdin näsini? Näme bar etdiň onuň ardyna? şolar ýaly tiýer düşünjeler emma şol tankitleri näçe köp bolupdy şonu dinläp dogry netije çykaryp bilseň ol rejissoram artistam hudojnygam hemmänem da dikinçiňem balyňam taplayan eken. Şonu ýöne sana doğraysın, ne doğraysın, dinleştiğin senin için yakın uçun aýtýam, üstünden uljak bolýamy, seni beýlekleň ýanyna maskar etjek bolup aýtýamy, gep onu der. Taýin olmaly ha? Taýin, gep şoluň aýtýan zatlaryndan sen öz kemçiligiňi görüp bilip oturýarsyň. Ýöne olar sana ýatdama geçip oturýar. Sen şonu belli alıp bizen. 3 gün etdiň 4-nji gün silkinip durýanlar aýtýan. Sürçek bolýar. Inniki de şo kemçilikden birem bolmaz diýär. No kanesta bir bolan galan kemçilikler ýene gaýtaran. Hatda her ýerde bir näýersen sen näçe nalanda oturýarsyň. Ýöne ýerden teatr tankitçiler döräni. Onu köp işlemer moňa sözüm ýok. Ýöne tankit bilemek diňe bir teatrda däm gadýan edebiýatda zatda da gerek da. Ýani kar goşklorda eserlerde zatda da ýa-ki okuyan bolany ýa-ki Hamdullah Mawlum dograt ýa-da aktyor
tomoşaça duyusunu berip bilmeli. Yokma. So duyu olmasa onu yatak bolonu, onu ses bilen hareketini ergiletip bolýar. Ýöne ol sen yıllar boyu özüňde taplamasan, ağlap ýatyr. Balalak diýen turýada keneme söylemek diye ağlap ýatyr. Rolda derler. Tomoşaçy näde unanmajak. Ya kadın turmen obrada ýerine ýapyp apdyny onu ýalat. Birinci ýalňyşda atlaşy. Birinci ýalňyşda men obrada giren diýmek aktyor üçin ölüm diýetdim abi. Aktyor üçin ölüm diýetdim. Gelensizlik. Gelem näme? Ol ýanky berlen, özüň bilen näme? Kiçik keşpi ýok, kiçik aktyor bar. Kiçik aktyor kesipden içdim. Hiç adam işte. İçler. Zaten tiyamkada ne benim bir näçe gysor filmler şekillaydım ama men klipler ben bir gysor kino ýaly bolýany umumanyň şeyler aýt bolýar. Ondan teatrın artistler bilen işleşýän, çagyrýan ýöretýän ondan ada töwetjän görüp çagyrýan gelýärler bular. Gonzalanalar benim alayımda hüvetim madya. Bolya demene de başka hiç soramam. Men ne o ağlap bilýär, gülüp bilýär ne. Şöyle diýere bolly şol hiç ýok gaçagrama. Ýalňyş da. Maha ağlap bilýär, gülüp bilýän artist gerek gel. Maha duýup bilýän artist gerek. O duýup bilmede başyma ýapaýyn many. Köpçüniň kellesine gynansak da hüwetçiňden gynansak da şoba. Ağlap bile gülüp bilýän ýaly. Gülkün tutýaşan adam arada şo pikirde olar. Ağladan gülden artist mi kan diýär. Şo diýerler, duýup bilmeli sen özüňi, mesela sen şu çaýnak bilen çaýnaň roluny oýnaýarmysyň? Sen çaýnak bolmaly boldy, başga istaten başga zat däl. Ya kaydın kalandardan başkalandan buldu. Benim çepere olsun, ýa-da 10 kulajenni. Aha. Gülmeli ağlamaly. Gülýäňim, güldürýäňim, ağlaýaňym ýa-da başardymda näme de boldy, okuwum ýok. Şöyle. Onun okuw ýerinde de artist, men güýçli artist öýdýärdim. Ýaşamada. Rejissura ýerine. Dogry aýtsam, teatrym oýunçlaryna, artlaryna başda bir hili bize tomoşa saat 50 sarpandan o ýerlerine bizim kas teatrda näme atdym ýokadym kaliförne öýdüm. Yine o koyerde kalipan eniştik siyakmeden aydan yer oldu. Hiç de adam ondan hiç de dekanlar. Tiyatrın dünyası cepere olsun ve tipere matla. Ele totomoşos hakkı ya de ama bu tiyatra artistin döretmeli kesberle eýan bu dünya aralaşanla olaýan o ýukata ağırda. Ağırda. Ol haytamada bir keşbi özsün bilen ağın bilen janlandyrjak bolsaň, iňerki on pikir etýär, etjek bolsaň, Stanislavň sistemada da har ýapalarym diýär. Ýergedek sen repetisiýa geçenne şu sözüňi birinji gede gaýtýan ýaly bolmaly, eşitýän sözüňi birinji gede eşitýän ýaly bolmaly. Sen näde boljak onuň soň? On bir kedekde bolar ýani. Şol okuyu özüňde nämedi ösürmek üçin, taplamak üçin näçe ýyllar gerek onu. Sen onu giýje güni gaýtalandydy. Sen birinji gede eşitýän ýaly boljak bolsaň, eşitýänlardyň azat däl seni ýap. Akaýer bar ýap, gana aýtmasaň sözüne maýdana. Onda o näde birinji gede eşitýän ýaly bolsun. Artistler. Men bir gede şu ben görýändir, bärde görüp oturýar. Ondan şonu ýaly bir howatçym bir gaýdylan beri geldi, bir gelinden beri. Gonzalanalar men dedi, "Şonka alaýyn" dedi, "Men howatyma gaýrat edim" dedi. Näçe gerek geldi? Maňa "Meni bolýar" dedim, "Gelin" dedim. Aýyndan rola çağırdım meni. Başlap şunu bile. Niye için ağlayacak bolýar? Düşünmedim, jigim zannedim. Ne için men dedi, oğadan oýdy dedi. Men dedi, isteýişim bar edip oýnajak dedi. Men dedi, köpçülige çykamda dedi, isteýişim bar oýnajak, isteýişim bar görünjek men dedi. Sen eserin näme şo bolsun, saň gulan men öz isteýişim bar görünjek dedi.
Şimdi. Şey birini seyrettim. Cimcan, o bana selam et dedim. Var, Eurostay'da. O bana selam etmiyor, şehirde yaşayan dedi. Bütün padiyedime selam et, şehirde yaşayan var. Eurostay'da dedim, onu kokka gördüm sen kadar. Ay bana başta katı gördü, yeni etti, daha etti. Bir kucağıyla, pas 5-6 ayla katı öğrendir yeni dedi. Katı gördü, katı yerde oturaydılar. Sen men ne için men restoran ben 2 tane adama göre men bir zat düşürmeli. O ne meğer onu bana 5 yıl okumak kurtup halifalan beynini iyip olurdan öğrenmek bana ne meğer onu ne meğer medeniyet enstitüsünü muallim koymak otaydı okumak ne meğer onlar. Doğru değil mi halifa? O restoranın zaten bilen işlemeyecek varsam yani doğru değil mi? Doğru. 6 ay 7 aydan sonra bana SMS geldi. Meni bağışlan dediğini tüyüm kardeşim deyip demek maksadı bilen dedi, diyemek dedi. Şimdi son oturup görüp fikir ettim dedi, bir topar tiyatrolara vardım, spektaküller vardım. Bana ne için, bana başta katılıp benim SMS'e siz kim? Bana bey diyer yani, ben ne için patpişim var, neyme, falan zat, neyme zat, şunu ya da sağda sağa bana on patpişi kılırlar. Adamın kariyerini patpişikçeden okuyanlar, onun öz arasında bana vapşe kılırlar. Onu da ötüncem sorular, 6-7 aydan sonra. Ben ne diyorum, ben kino düşük geldiydi. Hiç de bildirem, nokta düşük geldi diyorum, ben sana aç gelmişler, kulak olma dedim, bana bağışla ben dedim. Sahanıza vurdun dedim. Nereden var yani dedim de. O mamamlara var yani, şu da o var yani, o bana selamet dedim, böyle gülden o. Şimdi sizin bir neyse şahitleriniz vardı, Türk geçeli. Şahitlerimizden atlarına ayıp edecek mi? Belli bir derecede orunu tapan şahitleriniz. Ben tabi gepleşikte eşittim, gördüm. Yani halifa deyip izlenenlerken yok, hakikatini sizin eserleriniz bilen bir size hürmet koyan adam. Şahitler, sonra münasip adamlar anladık. Yani şahitlerin yollarından halifa kim deyip yakandan tutaymadan elinden tutup şu sümen şahitlerin deriyali yürütü okuzayına okudan yerim yok. Saktada olanın işler batıyorsun. Saknada da işler batıyorsun. Yani işteşler, kardeşler olup gideceğiz. O zaman elbette bazı tiyatro aslanları yani ne diyelim Askva'da ettiler, öyle işler yapıyorlar. Ben Kurmazı Dastanay'la yol ötüyordu, bir ulu çağrı oldu, Irak, Mardi işletmesi vardı. Bizim o spektaklı vurkuladık, ondan sonra da halifa bağışlar, Kurt Yakun oğlu atlarından sonra da yani çağrıdan sağ çöreği içili attı sonra yaşlığın biri aktık vardı kurun nemetti başladı. Sonra dedi hem altının tüyücü olayan kendiydi. Yani bir tüyücü olayan dedi. O ne elbiyle olayan dedi. Bıraktın ayretin tüyücü olayan kendiydi. Onun dedi sen taylanın aktın öyle saylayan dedi. Onun senin tüyücü, senin başından ayrılıp görüşü böyle kalktıklarına uğra tam diye sana içkin yapışya diye de senin içkin başkaça diye de. Ondan senin so diye böyle bir yatan olayan diye de bir yani nesil bağlantısı öyle demek diyenler de yazıyor. Adam şu nirayetlerin sonu ayrıtına tarpalap getiren ne modada soğuk duruyor beylekleri yükülecek kolay ilim olacak kolay yönü ol senin daha tanıtma değerlerini bilim okso atat yok bunun için sonra gerek diye de. Bakın sen bağlamından sen görünen senin hem taraftan su uç imten sen yok olan yani kedelim mümkün da. Artistlerin için son yerler öyle diyecek oluyor. Klavir var, yakında yürüneni rejissör olmadı gelmedi var ürte adam o. Euro tiyatro diye ne? Tiyatroda derler Euro. On Euro'yu ne dedin değil mi? Açık kurum da katıyorum şu görüp oturan artistlerin klavirleri. Onun Euro'yu tiyatroda işleyen, hava plan tiyatroda işleyen bollu. Onun hükümet tarafından verilen aile ve bunu başka adam gıdıklar, o tabi döretmek, rol döretmek, hiç yıl gıdıklar. Ne doğru mu hemen diyelim? Şu neme var ya bunlar, hal yapalamalar ihtiyat da,
sunwatda işleýänine däl-de sunwatda janyň bilen teniň bilen berilip bilýänine begen niýetler da. Hawa, gaty dogry. Azo işleýänine begen ýany adamlar bolmaly da. Onuň käbiri wa seni giýjegini günüňe doýanok. Sebäbi bilýär artistin kesbem hemme adam sen ýa-da bolmasaň argyna bolsaň işiň bolmady şol bir ustap şeýle yok many. Soň ýollar urmady Murat Molla bilen ýaşy. Aha. Taşma bolsun. Askawat işläp berkalar. Hawa. Ýa-ki maksat bilen 2006-njy ýylda şu Balkan Ulaýdoly drama teatrynyn düýün tutmak bagty biziň paýymyz düşdi. Ondan sonra gaty ultrup okugy toranlar we ýönetim institutu toranlar we oğlanın ilkinci halifası Türkmenistan'ın atgalanan artisti Oradur Dümeretov. Aha. Oradur Dümeretov ören talapkar halifa. Aha. Balkan Ulaýdoly drama teatry işli açylmaka ýöte işgärlere magara teatr bolmazda şo ýereke etdiň eken. Oğlanlara ýöwetjek. Açık bolýan ilkinci halifalarının ilkinci talapkar halifaň elinden täýärmalan oğlanlar emedi. Diňe ikisi başga da ýolumda bellenemeler kän şoň elinden çykan şäherleri. Onda bular teatra düşdiler, teatra geldiler, açyldy. Teatr açylanma. Soň ýalňyşmasam ýa şorumy etdi. Teatrda açylanma diňe dörözlükde başga dokumentasiýa işlerim kän. O diýişmeli arasynda ýekajyň reşorony Bahtiyar Abayev madi olumlu yapıyor onu dokument etmeni wagtyna goşulmaly atmady. Onun Nowru bayramçylyk etdik gelýärdi, değişme sahnalar köpürak goýmaly Nowru bilen bayramçylyk ýa-ki teatrda. Ýa ilkinci spektakl goýuldy. Bayramçylyk Gülkaşam taýlanýar sonra Murat. Siz öýme başlaň ýatynjy ýyl geldiň Balkan teatrı. Balkan teatrı 2006-njy ýylda düşdi. Oktyabr aýynda açyldy. 19 ýyl. 2007-nji ýylyň ýanwaryndan hem teatrın truppady, dörözlük topary işgärler alyp başlady. 2007-nji ýylda azça teatr guruluşy we zady şeýle gitdi. Soň aýtdy. Şu işden çykyp barýan onu gapyňa notyla koýan bilen gapyň daşyryna dolar. Ondan maňra koýan sahnada araşdyrylar. Näme? Ýok, ýagşy Murat. Aha. Näme gerek? Ay halipa gyýyk sahna goýdyk görüp beräý. Etdimi? Hawa. Aha. Ay baryan görýän alatda diýdiler, olba o gyýlar var. Ay iki tane hawa. Şeýle nemetde görýän ýaňmur çiğ atda. Ýöne ruwus çaýdetleri var. Ondan bir zatda ýan gaýtýanna artyjak ýermäli bolar öwretdiň zaý alyp gidip bolsundan beter. Üstürküp barýar denem ýa-ki ýa-da olmaly. Şu gidip barýan işleýän ýa-ki 2 mutlyklap 4-5-6 munda var ýa-da. Ama barýada ondan täzeden gaýtalandan gertirenmeden görjekdim atdy, onu görürüm ka dip. Sen berdim işleýär atdy, soň atdy. Biz ýa-ni hemetçe meni öýdende bir diýişmen alýasy şeýle diýe bir ýyl atdy, halipan ýete häzir diýe öýdi. Taýnap berýär, esasat şol sahnaýa getirmizek bolýar. Şu bir diýişmen zernosiyata tokumjy. Aha. İçine yatan esasy mal muzuny alýarlar da onuň daşyna pırlan berýän gidi otur. O bir zatlar şeýtýän ekenler da diňe bir gedekler atykän. Şo bir zat demetseler ýokman stronoklar. Ene elnally ýaşy gowmaýardylar. Wa aleykümselam ýaşy goşunup. Ýaşy Gonç Allah Nazarov. Wa aleykümselam. Bir minut wagtyň barmy? Men şu wagt geçilenýärem täzän Balkan welaýatyna Ustad Halipa režisörimiz Öwel Mehmet Galanlar bilen ýadgyda otýar. Onu her trupkan berýän özüň salam aýdarsyň ony. Siz barada gurgun açyldy, ikiňiz barada Ýagşy Murat, Adat üçüňiz barada. Menem onu üçüňiň birine jaň etmeli bolsam, Ýagşy jaňa daýyndy. Dergi peşin geçen sanlaryny Murada jaň etmiş edek, Ýagşy aýlanýdym. Indi gepleşgelen siz tanışýarym, bir kere gatnaşdyňyz Ýagşy telefon arkaly. Awul halifaň bilen salamlaşdyk ki ýerinden bir halifaňa issenip bir soru gylyklandyr. Ýani soru näme? Siz özüňiz bir näçe keşikler döredip işläp berýärsiňiz.
az bir öňkünden biraz optumy toplanýa, bagazyňyz artýa. Onu diýeni halifany görseň bu sonra öğretin gelýär-de. Ene telefonu geçirýän öwelden makalanlar. Alo. Öyle. Alo, halifa. Wa aleykümselam. Ýa-da Allah aşkına. O ýerden sağalar hemme işiz. O tutmam. Yaxşı. Aytdy. Allah aşkına halifa. Halifa, oturdum. Sağ ol, taňry ýakylna. Aktawada gidip gelip netibeden gowy. Ana millerler netibeden ana danır siyas. Sağ ol minnettar. Halifa da kıyafetini yaptırmayın. Bir daha var ya. Yani yürüyordu sana sturma. Ha. Yine doğru. Hadi bir gırıkladı. Yani sorulumum ağlamasın diye herhalde bir sonra masaya bir duruyor. Yani sen bir daha var. Hava. Sen zahnas dursun yaltarman geliyor müttiyan onu tuvalımı. Hava. Son şimdi ne doğru gırıkladım. Dedik orada bir manasanın toy katan. Olam sonra oldu. Ratık o sonra. Hawa. Noni pa adresu diyen baka. Ya bir nämedim özünü kıslamalı häzir hawa. Netip bolsa Allah azan. Onun Netip öyle. Şimdi sonra bir şeydi halifa. Sizin Allah yol verse öz oğluna yetleyen yerine hıyara rakı. Şol yürücülük iskar burada hafif degenizde daha da adeti bir inkiyali adeti işte. Çağlar bilen iyi huzurluklarını oldu diyecek bolýanda. Hava. O sonra ha, çepinden tuttu bu. Çepinden tuttu ayasının. Gowy sonra. En rejissör adam da aktris olarak da yine işe şahane ediyor onu. Oraya mı kuplesi işte oluyorlar. Bir rollerin içinde yaşıyorlar. Onun göz yine bir oğlunu alacak kendine. Göz bir isker olmuyor. Yani bu gözüm ister. Der sonra var ipe. Neme da şu an yok, ähli gaýnelerde bolşýary meňe öýdäki geldim maskalam. Hemmesini isleýänlärdi gelin haýsy urdu bilimi bolsa ýöne işleýän bolmalylar. Ola bir. Ýöne özüm mara dogry aýtsam özüm bilen geleceğim ýanky Yanırak işe başladı da bir küçük yıl oldu. Yönü şu vata çelini men maskalan keskini men işime döröcülüğüme peyat geli yetirmesinden çek geldi. Onu çağırır yetiştiler etti. Benim öyle okuydu diyelim bilen aldım. Öyle yok benim bir yer işe gireyim. İçim mutluyatıyla mutlakın işte çağırırım yok. Şeyle deyip ondan işe girip işe başladı. Sonra çelini son yarı oldu. Bir taraftan sol işlemesi, öyün hozolun işüleyen demesi edildi. Başta sözümü halifonin o iş vardı ayda o. Şunu işler var mı diye arzak geldi. Aktrisa ya da aydımcı bunu sahnada çıkışıyorduk böyle halk köpçülüğünü böyle çarpışma. Onu ya bolmaya. Öyümde bir baz bol ya sonra. Menne bir baz diyer bana değişti. O almurgalan darba diye. Aydan'da da goş kokanlar var abi. Ben sözüm yok da ya diyordu goş kokaya olan bir TikTok'ta onunla goş kokayanlar. Yok, onunla kalifa kendisi şu an firmanın senin bir sağlayan kanka yani böyle işecekten de yani o tanıyanın öyle TikTok'lar açıp şu biliyorsun o tümü emeğini işeden TikTok'ta yapıyorlar. Şu da korkuda oturamıydı. Şimdi şu an yani onlar bunu kalifa bahağı ettirip bir de bahağı şey Gurrun olmaz, yok man ollar.
Häzirem sağlama diýen, näme arzuňyz, näme maksadyňyz bolsa, ol siziň arzu maksadyňyz. Men ata ýokmyny, ejeňim eje ýokmyny, diňe siziň şoňa ýetmek üçin kömek edip bilýär. Ýöne gadawan edip bilmeýär hiç zat. Da erte kun adam şunu ýaly arzum bar, men şoňa ýetip bilmedim. Kaka, eje sizi günäkär. Ol ýöne en ata günäkärleriň öýde günäkär. Öýde ýetip bilmedik maksadyna başga ýeriniň günäkärlerimiz oň öýde günäkär. Sebäbi bilýärmi ýerde bol haýwy döranmatlar, o ýylarlar, okamalar, näme zat dip saklanlaryna da başyny etene tar gaýdan ulanylar, ýörükde ilim almak üçin, bilim almak üçin, öz maksadlaryna ýetmek üçin. Şuňa iň soňunda da şoň okuny enata düşünüp, şolara gowanyp şuňa adamyň onu da çağan arzuwuny enata bewet bolmaly dälmi ka diýen dogry arzu maksatlaryna. Sebäbi adam näme tertip etjek bolsa niýe dowruna edip bilýär. Emma adam şol dogry ýolda barýanmyzy edýän işler dürüst bolsa, halka yaramly bolsa, eýem edip tertip berýän bolsa, ol mesele däl. Ýöne şoňa men kän bir görüp barym TikTokda onunla bir ýylan hamdy gepleşip söýüşip, onun ýalatları türkmençiligi gelişen okun ka diýär. Halip ol bara, özüm näme köp görýär, oda şu çykýarum den ol. Ýok, men köp görýän adyma ýok ýa, o lentada onunla oraya men olam näil çykýar, saňa ýa beýleki ýazgylar atlara, ýa-ki maýlanatdan piýe surat ýanna. Olam otada näme men onu görjek, bunu görjek, men o zatlarna düşünem ogumda. O geçip barýaka bilim o internetiň öz ýa-ki hakerler bir öz teknikajyklary bardyr da göresin gelmedi, göre kozmary çykmaly zatlar nemedir. Ýöne Allah jany ömürleri uzak bolsunlar. Özüňiz ýaly şeýler oňat bar, manili, türkmençiligi galdyrýan, bir edep terbiýany öňe ünlüýän adamlaryň bir bu häsiýetleri öňe çykarmaga uly kömek etýän, bu zatlary goýan uranylar bar da, müňden biri çağalar bilen mawlar bilen. Bu şuliýatlar edip ýolagyn bütün halk eýem ýaşlyň zehini bu tarapy açyp alyp gidip barýanlar. Diňe ýaşlygynda ýaşy uly kiçi hemmesini gowy işler etýän Allahjan bundan beýle üstünlikler ýar bolsun, Hudaýjan gowy işler etýän ady bu ýa-ni atdamydy. Ana şol ýalatları tapjak bolup oturgan ýanky diýen ters atdamam çykaýar ýa-da ýaşy. Onuň gaharyny elede geçirip goýberýän, onu näme gaharyny ele gelişmejek zatlar da adamlar bir özüne değişli atlary iýle ýaýyp bermeler la bu türkmençilikde. Ali Kadar. Hava dinle. Şimdi kızana çektiğimizde de var. Zaten bir soru vereyim ben. Şu meseleyle 2007 yılın 2006 yıl ayarı 2007 yıl yanvarı ondan sonra inşallah da şu tiyatroda şu meselenin tiyatro rejissör değil de kompozitor ilmi adamlardan beri İngilizce'nin ilmi çıkan şehirler içinde yine bir sayılmalı şeyler beni bir faydalar benden başka. Senden başka? Ama yaxşıydı, koşanlık. Şimdi ol ben görün diyeceğim. Bir o tezine başka kim? Yo, onun aytsa Murat Molla öykülämese? Ne ki? Ya böyle harikalar hakikaten kimi böyle şair Hava. Senem ayrıyat verdin. Değil mi Murat ya? Ben yoktum yani o yok diyor da kim harika. Yankı kıyın perdentden ol ýaşy, ol ýaman ya onu has görýän, onu şeýle diýen bunu nokta. Sen ýaşy bolansaň sen adyň çekip dur da özüne. Doğru düşündüm var ya. Muradym o ikiňizde de söz ýok. Yankı ekiller bir-birinden aýryp bolan aga. Hava. Yine bir kere doğru onu olsa da nazar verir. Kurulu berayın. Siz Murat Molla'yı bağışladınız mı? Bağışladınız mı? O da gelecek.
ayağın çalıştı, ayağın ayağın tutamam. Bunun edaran düğünü uğurlarına ayağın azakla kaydı. Bir günüm aynı ben sevip tutamam çağırdı da. Şundan çok oyunu diyemeydin ha. Yok Halipa ben nol gittim. Şükür ayağımı kanırttım, ayağımı çıkardım. Daha artak geliyor. O 3 gün atağayıkta geliyor. Bunu derdi. Aynen gepmesi din aymel etti öyle yani. Ayağın çalışıyor dedim ha. Ayağın çalışıyor. Halipa böyle ya, onda vakti saklamayı önüne çıkıyor. Yok o var. Bir kıprak fırlayacak, akardı ne de. Olsa, demir açma adam. Halipa oraya ben. İsyan ha gurla var hayır bir. Bir forum, Halip Kağlan, ayırdım. Ya hemmetine koyacak, yakıtı adına ayıracak. Artık meslek düşmanıdır, şunu otun diye. Bir programda büyüktür nama diye, ben bir sözünü neyine, bir sözünü aydaka boyadı, 3 sözün gereğine. Çocuk bir soru ala, 3 soru da, bu mu? Bağır vatsın bari. Ya kıyır. Hava bardatta da aydık koyarın. Maskala da vatın, niye de vatın, oğlancık. Yakıyacağız, bitçe var, kara olca ol yara. Kara olca ol ya, çok neyse kakarın getirdi de, so inatadım bu oraya da son diye abi. Hakkını getirip bir nokta olan Allah. Kara olca bir hiltini güldür, yani saattanır, yani kakarını getiriyor. Yani ki inatadı, ekli duyuyunu günün devamında başından oyorup, başından geçirip duran sağa ol ya da. Hiç de etmeyen bir kulağında Allah için ümlede oturan sağdan o rahat kadıklı ol yani. Şunu Halipa nizip olacaklar. Kepti dönmekte değerli ben özümü bilemem çağırtta Karavalca olanı ileri bu var yani. Yani Karavalyan bedatça ol ya da. Yani ki bir dörücükte ödümü bu ol yani. Dörücük adam değil. Allah'ın veren yatıcak anına katıken bu duyguları, pırsatlar baştan geçirmeliler. So duygular baştan geçirmede onu den İsa'da geçirmem bilmeyen, halka yetirmem bilmeyen. Bu ar köp edin ödün ama ettim tomaşaçılarından falan orada oturmasınlar. Oğaza getirir. Onu neyme balar en boyunu çek koyan bundan. Ya Doğru koçum, köp sağ ol minnettar vaktaylarım için tebabi. Köp sağ ol olsa. Balkan vilayetinin halifalarını yazayın dedim. Hazırım Altınbaş hayvanı yazı halifani. Necip ola salam aydım. Sağ olun bu deniri devam et. Ben görüyandım. Sanım. Atı kovurttur tuğulamam. Malades. Sıptırman görüyan kovurt. Tamam olsun. Haberleşeceğiz. Tanrı yapalım. Hadi. Ne oğlum her kim göz fikri de. İnne halifa İksan sonra sonlarından sonra gitmesi cemiyete kan böyle. Bala. Sağlamma bir sözle gösterdi. Bir sözle gösterdi. Dem gösterdi derdi. Yalan sözleme. Vallahi düşünükte. Eğer şu dünyada kanmal olsa yanında bir adam kanmal olsa eğer de bir adam bilen kanmal olsa kanun ömrünü sol adam bilen geçirmeli. Yani bir adamın uzatıp verilir. En yakınlardan kim bilen alarsın? Yani olursun bilen. Almavul. Kalanlar var bilen. Baklayasa. Canım sağ olsun. Allah'a şükür cemile küçük Kur'an devletine çağrışıklarım. Vaktine koyunun ağam bol son sorulmayla tepeltepe soru. Adamlara duyup veren sorular. Canım sağ olsun. Olmamı da asıl kan isen kan spektakl koyun. Ussat restore onu Türkmen halkına tanıya. Men size näme diýen sözümün soňunda awa atminnetdarlygymy bildirýän janyňa sag bolsun gelecekde de Balkan teatryny, Balkan döwlet drama teatryny täze eserlerine bilen ýa ýakynda Kazakystan döwletine gidip geldiňiz. Gutly bolsun, janyňa sag bolsun. Ýene-ki yıllarda da, günlerde de, eyleki devletlerde de Türkmen tuğunu bir baydagyny parlatyp gelmeňiz arzu edýän. Geçilen örgütleşti, geçilen örgütleşiňizde, sizin gepleşiňiz, sizin geçen ýoluňyz, sözüňiň soňunda aýdasyňyz gelýän ýa-da dinleýijilerinize, maşgalaňyza, tomaşaçylaryňyza näme aýdasyňyz gelse, şu kamera arkaýa aýdyp bilýär. Her kim el külen can halyk dirýär.
Can sağlığın bolmaz belli vakat ýamatyň atamı. Däme? Galan adam satyn alyp bor dip diýişýär-de käbi. Satyn alyp bolmaýanlar tarapyndan. Allah can sağlyk bersin, her kime uzak ömür bersin. Awray bersin. Şol awrayı götürmäde injik bersin. Her bolmaşkala agdy ýyllyk, askal döwlet bereket bersin. Biz pederlerimize, geçmişimize en atamlı bolýan her kime de öz perzentlerine olmağa, şolara boýsunmağa münasip adamlar bolup, olan perzentlerin bir bolup, şoraly bagtyar durmuşda ýaşamakdan arzu etýän, asuda parahat ýurdumuz bar. Mundanam asudalyk, parahatlyk ýar bolsun. Size de sizin himayetkarlarınıza da, demin restoranında, sizin guvanç alanalar toparınıza, köp sağ olun aýtýan. Senin yiğitliğin, canlar, ömürleri uzak olsun. Kesinlikle kemal tapın diye. Allah can kesinlikle kemal tapın. Fiilinize, hormonunuzda da köp tanrı yakadın. Köp minnettar. Canlar sağ olsun. Ömrünüz sağ olsun. Toyluğunla durşadı. İnşallah aydın diye. Yine mehman vatandaşlar, edi değilleşler, geçilemiyorum täze sarını, Usta tarifamız, rejissor, tiyatr rejissörü Öwel Mehmet Galanlar bilen bir näçe dörüjülük söhbetleşdi boldy. Elbetde näme halifam öz geçen ýollary barada bu ýatlamalary ýatlap geçdik. Bu Allah'ın nazar toparmady. Gatullykan sağ bolsun aýdýan. Şeýlede şu ajaýyp günni eger bir söz bilen bir zat aýtmaly bolsa, men şu işimin daşyndan şular ýaly dörejlikli, söhbetleşikli, bu gepleşikleri halifalar bilen ýazmany wagtym bar bolsa, elbetde men bagtly adamdyr. Bagtly ýurtda, bagtyar durmuşda şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olam tutumly işler bundan beýlägem ilmi dama arawaşlyklary beslensin. Türkmen halky deňe öňe elbetde gahrman arkadagyň aýdysy ýaly öňe jan watanyň Türkmenistan ilmi dama Türkmen togumy parlap dursun. Mehriban tamaşaçylar. Sizem her gede kısa naqiyasyna ýaly innik çağırmaly mehmanlary sizin istegiňize görä çağırýar. Gatar gaýyn ýazyp bilýäňiz, janyňyz sag bolsun, öýüňiz abad bolsun. Siz meni ýygranma, menim sizi bogorýar.